Maryda döwlet edara-kärhanalaryny we telekeçilere dekabrın ortasyna çenli Täze arçasyny bezemek tabşyryldy. Mary welaýatyny döwlet edara-kärhanalaryna häkimligiň Täze arçasyny 15-nji dekabra çenli bezäp taýýarlamak boýunça buýruk berildi. Häkimlik welaýatyň çägindäki her bir hususy dükan eýelerine dükanlarynyň öňünde Täze arçasyny oturtmagy ýa-da dükanlaryň aýnalaryny Täze bezegleri bilen bezemegi tabşyrdy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 9-njy dekabrda Marydan habar verdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýat merkezinde Täze arçasyny oturtmak boýunça döwlet edara-kärhanalarynyň ýol başçylaryna welaýat häkimligi tarapyndan dilden görkezme esasyna berildi. Onuň tasdiklamagyna görä Marynyň merkezinde döwlet edara-kärhanalarynyň hasabyna bezeljek arçadan daşgary her bir hususy dükan eýelerine dükanlaryň işigine ýa arça bezäp oturtmak ýa-da dükanlaryň penjerelerine ýanyp sönýän çyralary we beýleki bezegleri asmak tabşyryldy. Habarçy bezeg işleriniň welaýat häkimi tarapyndan ýürüýtip barlanjakdygyny habar berýär. Adamlar giýjesi bilen işlemeli edildi. Mary welaýatynyň häkimi 15-nji dekabr güni welaýatyň ähli köçelerini hut özüniň aýlanjakdygyny ähli edara başlyklaryna duýdurdy. Hemme suwdan okotlarynyň işiklerini hökmany suratda bezeg işlerini geçirmeli diýip Azatlygyň habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmadyk şertini Marydan habar berdi. Ol Täze arçasyny değişli käbir çykdyjylary öwrenni. Arçalara dakylýan kiçi çyralaryň bahalary 30 manatdan 100 manat aralygyna, arça asylýan oýunjoklar 20 manatdan başlanýar diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre welaýat merkezinde satylýan Täze bezegleri esasan Hytaýda öndürilýän oýunjoklar we bezeglerdir. Habarçy welaýatyň ähli edara-kärhanalaryny Täze ýylyň bezeg we taýýarlyk işleri üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýanlygyny habar berýär. Azatlyk Radiosy bu maglumatlar boýunça Mary welaýatynyň häkimliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Welaýat häkimligine Täze ile taýýarlyk işleri bilen bagly badalýan işçilik prezident Berdimuhammedowyň 2-nji dekabrda Aşgabatyň hemde welaýat häkimleri bilen geçiren video şekilli iş maslahatyna Täze ile bir taýýarlyk görmegi tabşyrmagynyň ýygyanyna gabat gelýär. Şonu prezident bayramçylyga taýýarlyk işlerini köp sanly döwlet düzümlerini we edaralary çekmegi tabşyrypdy.